на самокате часов по двору. Над морской тишиной, над крутой над волной, две вечерние звезды, две дороги судьбы, и одна из них зовет через волны на восток, а другая тем, кто свобод меня зовет. Ты моряшка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, ты не в трассе салика. Ты моряшка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, ты не в трассе салика. Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Не могу найти хотя бы пару слов. Они долгий вечер, они долгий вечер. Скоро танец ночи темный без слов. Они долгий вечер, они долгий вечер. Станет ночью темною без снов. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. И знает седая ночь, и все мои тайны. Но даже и ты помочь не может, и ты нужна твоя. Ни одному совсем ни к чему. Я уеду Комарова, аудит отпишем глазом, нам листами волну, и в море Болдораза, времени водолаза, совсем я не пучины, и встречаться зададу. Я на белку Докторова, я еду Комарова, сам себя, я на пучине, если часом затону.
Tamam şimdi senin bir näçe ajaýyp aýdymlar o jene. Berekele tançy asarsyň o oýnana. Azapdan azapa tansan üçin ana hormatly mehmanlar bir otur ki yani Nurgül Dağmynyň 50 ýaş toýuny özümiň bir näçe arzulary hemde mutlaqlar taýpadan dowam etdirýärse bilen mutlaşyrmady bolsa yani Nurgül Dağmynyň kılaatdaşlaryny hormatlamak bilen özümiň arzuly mikrofona çagyrýarsa ana Nurgül Dağmynyň kılaatdaşlary özüniň ajaýyp arzularyny bugünkü toýmada otlaýar. Onda kılaatdaşlar geldiler. Arzular hasbilen depeden gaýdyr. Her biri öz ýürek arzuny aýdara. Göýe düşdün ýe. Sevgidir aýdar. Kalaatda şoglanlara, kalaatda şoýlara. Nurgül Dağmynyň kalaatdaşlary geldiler. Hani ýygynyň geçdekleşleri geldiler. Onda olar taýýarlyk görýänçe, ýagny Nurgül Dağmynyň doganlaryny hormatlamak bilen özümiň arzuly mikrofona çagyrýarsa, sebäbi utlasyry. Nurgül Dağmynyň doganlaryny hormatlamak bilen özümiň arzuly mikrofona çagyrýarsa, sebäbi utlasyry. Ha doganlar özüniň ajaýyp arzuwlaryny bugünkü toýmada utlaýar. Hani Nurgül Dağmynyň doganlary gelsin, agalary hem de ekelerini, uyalarini hormatlamak. Toyları kutlu mübarek olsun. Allah Teala bunlara uzaktan uzak yaş, in devlet oluruz versin. Her hafta can bunlara 120 yaş versin. Ölderen uzak yaşap, qarrap, eritmeyip yani baba mama olup şopillerde çoğuluklarının 50 yaşlarını belli avutturmak bunlara niyet verirsin. Nurgül'de oğullar 50 yaşlarınız kutlu olsun. Herine yeni 50 yaş belli avutturmak niyet verirsin. Canlanma sağ olsun. Nurgül merhaba olsun. Hormatly mehmanlarym kaçıgın, Nurgül'de klasdaşım, garyndaşım, dostum, partadaşım. Saçak uli ile toy verweti. Oğul Muradikse 50 yaşa toylar kutlu mährek bolsun. 150 yaşında oturmak hemmeşe görüp oturan kara gözlere miye serisin sağlıklı iyi biçip toylarına katnaşmak. Nurgül diýene bir gedek oğulmra toylaryň kutlu mährek bolsun. El mydama tutumyň toydan bolsun. El mydama saçagyň toýa bolsun, toyum kan bolsun. Yine de bir gedek mährek bolsun. Nurgül Dağmyň 50 ýaş toýlamy, muwan hemme toýlamy kutlu mährek bolsun. Oğulmradyň ýaşlar kutlu bolsun diýip bola bilete aktyk boluklar, 100 ýaşa oturmak diýip etdiň bella oturýar. Hemme bolan kutlu mährek bolsun toýlamy. Doğan Tettere nur yetti. Ama bugün İnşallah. Yaş olan yadır.
Oğlan Nuriye'de bugün 50'ni epledin. Ertede 60 apar, büyürgün 70 yetmekle. Ton kul heykeli, terep, toğtanan toğalap, yüren oğul Murat bilen. Attuşi inaygur yaşa aktıklarına çuluklarına ol. Buyur kop bolsun, buyur kop bolsun. Düşün suratı düşün anında. Berekeler hacı olana. Kılataslara aydana zay vardılar sendene riviyetine. Gerite kılataslara ağzından koşurlayan. Toyda otar ota. Otlu berek otana. Toyda rusuna. Nurgel damır 50 yaşı yine bir 50'ye dek bellemek nisibetine. Öyüngüzde olsa. Dine. Toy olsana. Toy hane olsana. Toy bunu utlasırı. Nurgel damının doğanlarını. Hormatla baklanı. Ödümün arzı mikrofona çağır yarsa. Onda Nurgel damını doğanları geltini. Toy bunu utlasırı. Ödümün arzı vardılarını. Toy damarımı devam ediyor. Hani Nurgel damının doğanları geltini. Toy bunu utlasırı. Ödümün arzı vardılarını. Bugün toy bunu utlayara. Nim olmalı, gözler beklerden doğru, sormen doğru olmalı. Hormatlı mehmanlar şunun en perfekti doğru. Belli yaşlar olmarak kendimden belavatçılar olmarak kendimden 50 yaşlar Nuriye'nin perfektinin senin Diyarbakır'ıyla kutluyorum. Sana görebileyim yaşlar nereni kingine de artıklarımı öğrendirip suğluk var oturup hem de sen yeğenlerim, 3 tane yeğenlerim sana belavatçılar kuvat ettiydiler. Tahet sepet Kulamaklarım hemen kutluyorum. Köylerim nerede kutluyorum? Hormatly mehmanlar, menem Yurjin Nuriye'de bilen Elkin Oğul Murat'ın şol katıldıktan 50 yaş toylarını kutluyorum. Yaşlama kutlamayarak olsun, aktif çocukların arasında iyiymişe şöyle başlama tık olsun, canın sağ olsun, iyiymişe size gelsek toy bekleyelim. Allah can has uzak yaşasın size 50 yaş toyunuz mübarek olsun. Babam canım korpenezi 50 yaş toyunuz mübarek olsun. Canınız sağ olsun, ömrünüz uzak. Bravo! 50 yaş toyunuz mübarek olsun canım. Bilet basınız 50 yaş toyunuz mübarek olsun. Allah canım uzak yaşasın.